Yan habarlardan bellep geçişmediğalı Ukrayna Birleşen Milletler Guraması tarafından ıhtiyar berilen parahatçılık goruyucuları yurdun günnorunakı o katışı bet etmek varadaki ırığa yaraşan şertlerini berca etmeye çağırdı. Bu varada kardeşim Gödölün tayarlan giyinşak maglumatını dinleyin. Kiyev hökümet güýçleriniň strategik Debaltsev şäherini terk etmeginiň ýa-ni o katyşygy bet etmek barada ulalaşyň durmuşa geçirilmegine Birleşen Milletler Guramasynyň ıhtiýarnamasyna eýe bolan parahatçylygy goraýjylary çağırdy. Prezident Petro Poroshenkonyň bu teklibi Ukrainanyň Milli Howpsuzlyk we Goranmak Geňeşi tarapyndan 18 fevralda akşam geçirilen adatdan daşary maslahatda makullandy. Poroshenko Birleşen Milletler Guramasynyň parahatçylygy goraýjy missiýasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň mandatyna göre hareket etjekdigini aýtdy. Яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки ООН. Poroshenko Ýewropa Birleşiginiň polisiýa missiýasy iň gowy format bolup bilerdi diýdi. Ol bu göjüň howpsuzlyga iň netijeli we gowy kepil geçip biljekdigini belledi. Bu çağırışı goldamazlyk barada Orsiýetçi separatistler tarapyndan gapma garşylykly beýannamalar edildi. Orsiýetyň Riýa Täzelikler agentligi Donetsk regionunda gozgalaňçylaryň lideri Denis Pushilin talglanmak bilen parahatçylygy goraýjylaryň bolmagynyň geçen hepde Minskde gelinen ýaraşygy bozýanlygyny habar berdi. Ema öz-özüne jar eden Donetsk Halk Respublikasynyň goranmak ministri Eduard Basurin, eger olar parahatçylygy döredüjileri çağırjak bolsalar goý etsinler, biz garşy däl diýdi. Но если хотят вести, мы не против, пусть водят. Orsiýetyň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi Vitali Churkin Petro Poroshenkonyň teklibiniň Ukrainanyň Minsk ulalaşygyny ýerine ýetirmek barada kararyna şüphe döredýänligini aýtdy. Eger kimde biri gol çekenini berja etmegiň ýerine täze bir schemany teklip etmek ýaly zatlary amala aşarsa bu onuň Minsk ulalaşygyny bozmak isleýänligini aňladýar diýip Riýa agentligi Churkina salgylanyp habar berýär. Minsk ulalaşygy 2014-nji ýylyň aprel aýyndan beri 5600-den gowrak adamyň wepat bolmagyna getiren konfliktiň soňuna çykmak maksadyna gönükdirilýär. Ulalaşyga laýaklykda taraplaryň ikisi de 15 fevraldan başlap ýaragyny taşlap front liniýasynyň agyr ýaraglaryny ýyza çekmeli. Gündogor Ukrainada ok atyşynyň bet edilmegine giňden sin edilýär we käbir agyr ýaraglaryň iki tarapdan hem ýyza çekilenligi habar berilýär. Emma gozgalaňçylar Minsk ulalaşygyndan soň hem Debaltsev ýagny separatistleriň elindäki Donetsk we Luhansk şäherleriniň transport çatyrygy bolan şähere öz basyşlaryny dowam etdirýärler. Ukrainanyň harby metbuat wekili Anatoliy Stelmach soňky günüň dowamında gozgalaňçylaryň hökümetiň gözegçiligindäki Şirokinidäki pozisiýalarynyň agyr ok astyna alynanlygyny habar berdi. Prezident Petro Poroshenko 2,5 müň hökümet harbiýetiniň 18-nji we 19-njy fevralda Debaltsevden çekilenligini aýtdy. Poroshenko goşunlaryň ýyda çekilmegi planlaşdyrylanda 6 ýetkeriň wepat bolanlygyny we 100 çemetiniň ýaralananlygyny aýtdy. Kardeşim Gödölün taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Owensanyň Täjikistan bilen terhetleşen Gunnuz welaýatynda Owan güýçleri Taliban söwüşçilerine garşy alyp barýan harby operasiýalary togtatdy. Owan resmisi ýagyşly howa sebäpli operasiýalaryň togtatylandygyny we netijede Owan güýçleriniň ýyda çekilendigini aýdýar. Owensanyň Gorunluk ministrligi Zolfikar diýilip adlandyrılan operasiýanyň 16 fevralda başlandygyny habar beripdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kawla habarçysy Şamir Danguly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinleýin. Gündüz welaýatynyň Täjikistan bilen serhetleşen regionunda Awgan güýçleri Talibana garşy harby operasiýa başlady. Ýöne Imam Saýip we Daşty Arçy atly etraplaryň owalarynyň talib söwüşçilerini gowy çykarmak Awgan güýçlerine başartmady. Gündüz welaýatynyň hakimi Muhammed Omar Sapiňiň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Awgan güýçleri Imam Saýip we Daşty Arçyda Talibana garşy harby operasiýasyny gowşatmaga mejbur bolupdyr. Gündüzde ýygyderli ýagyş ýagýar. Şu sebäpden Awgan güýçleri öz harby operasiýasyny togtatdy. Tank we harby maşinlar öňe hereket edip bilmeýär. Hawa ýagdaýy sebäpli harby uçaklarym uçup bilmeýär diýip hakim aýtdy. تانک ما و وسایط زرعی ما به پیش رفته نمیتونه، خرابی هوا تیارای ما هم فعالیت کرده نمیتونه. Daşty Arçy we Imam Saýip etrafynda ençeme obany talip jeňçileri basyp aldy. Netijede halk obalardan gaçyp çykmaga mejbur bolupdyr.
bu iki etrapdan 2000 töweregi maşgalanyň öz üýjaýyny terk edendigi aýdylýar. Uruş sebäpli yerli ilatyň göçüp çykýanlygyny hakim Muhammed Omar Safi hem tasdiklady. Bozgullara kömek etmek üçin hem çäre görülýär. Halkara insanperwer guramalar bozgullaryň ýagdaýy bilen bagly derňe geçirýär. Üýjaýynyň jyda düşenler çadyr we başpena bilen üpçün edilýär. Olara azyk iýmit kömek edilýär. Öz oba kentinden bejaý bolanlaryň käbiri gowum garyndaşynyň ýanynda ýerleşýär diýip Safi aýdýar. یکتیم ICRC صلیب سور مؤسسات دیگری کمک کننده ولسوالی امام صاحب رفتن. Gunduz welaýatynyň 4 etrafynda we Gunduz şäherinde türkmenler hem köpçülikle ýaşaýar. Çardere, Imam Sahyp we Daşta Arçy etrafynyň ençeme türkmen obasy Talip Toparynyň eline geçdi. Daşta Arçy we Imam Sahyp atly etrafda Talip söwüşçilerine garşy güreş alyp barýan türkmen ýeraglarynyň komandiri Mömin komandanyň aýdyşyça merkezde adyaly jeňçiler hem uruşlara gatnaşýar. Hökümet güýçleri ýyda çekilipdir. Devlet kod ve blugatı dahi talebi uçuşko. Çeçinden var, Uzbekistan'dan var, Tacikistan'dan var, memleketten var. Ulusların kumandası olan yanında Çin yarım dahi yarım talep bol bayrak ötedi. Molla Kullu atly sebepden onlarca türkmen maşgalasynyň gaçyp çykanlygyny Mömin komandir gurrun berdi. Ýagdaý kop gen, hawly kerýär, şahlary kerýär, derbeder modeller. O modelini kafanı solla berwati çarasy ýoksuny, günni ýony taýak. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmerdan Olumrady. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Habarlar günündäki programmamyzy Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanda geçen ýylyň 1 aprelinden başlap işlemeýän ýygyderli girdişçisi bolmadyk raýatlaryň döwlet meýletin saglygy goruş ähtiýaçlandyrşy boýunça töleýän tölegleriniň möçberi 15 esse galdyrylyp, her aýda edilýän bu tölegiň möçberi 1 manatdan 15 manatgacha artdyrylypdy. Munyň netijesinde käbir saglyk merkezlerine barýan näsaglaryň sanynyň azalandygy aýdylýar. Bu ýagdaýdan bolsa türkmen häkimiýetleriniň nägiledi habar berilýär. Näme sebäpden diýen bolmagy mümkin? Bu soruňyza Aşgabatda habarçymyz Murat Turwan öz maglumatyna jogap berýär. Türkmen resmiýetleri saglyk öýlerinden gelýän puluň azalýanyny näýle? Bu ýagdaýyň öňüni almak wezipesi bolsa saglyk merkezlerine işleýän lukmanlara taşdyrylýar. Şeýle taşdyrlyklary azalýan merkezlerde geçirilen ýürütü ýygnaklarda berilýär. Şeýle ýygnaklardan birim Aşgabatyň 1-nji saglyk öýünde 17 fevralyda geçirilipdir. Ýygnaga gatnaşanlardan biriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä ýygnakda çykyş edenler esasan näsalardan gelýän puluň, hususan döwlet meýletin saglygy goruş ähtiýaçlandyrşy boýunça tölenýän tölegleriň azalandygyndan şikaýet edipdirler. Azalyan ýygynaga gatnaşanlardan ýene biri özüni Aýgul Liptadan Lukman Azatlyk radiosyna beren maglumatynda näsalardan gelýän girdejiniň azalmagyny medisina ähtiýaçlandyrşyny ýa-da mestrahowkan töleýänleriň azalmagy bilen düşündirýär. Aýgul bu meselede özüne mysal getirip şeýle urunlardy. Hukmanyň uçastygynda häzir 3 tane mestrahowkan töleýän näsagym bar. Bu san 50-den hem köpdü diýip Aýgul aýdýar. Onun aýtmagyna görä, onun işleýän saglyk öýüniň ýolbaşçylary lukmanlardan medisina ähtiýaçlandyrşy töleýänleriň sanyny köpeltmegi talap edipdirler. Eger köpeltmeseňiz öz jüýüňizden tölersiňiz diýip haýwada atdylar diýip Aýgul Lukman gurrun berýär. Uçastyklarına döwlet meýletin saglygy goruş ähtiýaçlandyrşy boýunça töleglerini töleýän näsalaryň sany diňe bir Aýgul'un uçastygyna däl eýsen beýleki lukmanlaryň uçastyklaryny hem azalypdyr. Bu ýagdaýyň tahyk sebäbi hakda häzirlikçe maglumat ýok. Emma saglyk öýleriniň Azatlyk radiosyna söhbetdeş bolanlardan käbir işgärleri döwlet meýletin saglygy goruş ähtiýaçlandyrşy boýunça näsaglar tarapyndan edilýän tölegleriň azalmagyny awalýan medisina ähtiýaçlandyrşynyň bahasynyň ýokarlandyrylmagy bilen baglanşdyrýarlar. Ma'lum bolşuna görä 2014-nji ýylyň 1 aprelinden başlanyp Türkmenistan raýatlarynyň döwlet meýletin saglygy goruş ähtiýaçlandyrşy boýunça ýygyderli girdejiler bolmadyk raýatlar üçin tölegiň möçberini kesitlemegiň binýatlyk mukdary 750 manat möçberini kesitlendi. Şol sebäpden işlemeýän we ýygyderli girdejiler bolmadyk raýatlaryň döwlet meýletin saglygy goruş ähtiýaçlandyrşy boýunça töleýän tölegleriniň möçberi 15 esse ýokary galdyryldy. Şondan olar her aý 1 manat tölen bolsa, karar durmuşa geçirilenden soň
her ayda 15 manat tölemeli bolurlar. Soňky döwürlerde geçirilen ýygnaklarda töleglerin azalmagyna 20 000 manat kabul edilen saglyk programmasy boýunça hojalyk hasaplaşygyna geçen medisina edaralarynyň girdejiliğine täsir edýändigi hem ma'lum edilipdir. Aýgul Lukman aýtmagyna görä girdejiniň azalmagy sebäpli öz işleyen edarasy birinji saglyk öýüniň laboratoriýasynyň işgärlerine ýan bir kaý ber aýlyk tölemäge pul hem ýetmeýär. Näsalaryň azalmagynyň ýene bir sebäbiniň bolsa medisina hyzmatlarynyň tölegleriniň ýyl-ýyldan köpeldilmegi bilen bagly aýdylýar. Aýgul Lukman her ýyl medisina hyzmatlarynyň tölegleriniň 20-30% ýokary galdyrylýandygyny aýdýar. Şonuň üçin näsa az gelýär, näsa gelmese girdeji hem ýok. Hatda planda bolmak üçin Lukmanlaryň öýleri bir näçe ýyllyk analiz tapşyryp medisina barlarynyň geçmeli bolýarlar. Poliklinika gelen näsalara bolsa zerur bolmadyk analizleri hem ýazmaly bolýar diýip Aýgul aýdýar. Şu ýurtda Türkmenistan bir taraplyk statusynyň 20 ýyllyk ýubileýi bilen bir hatarda ýurtda saglyk programmasynyň kabul edilmeginiň 20 ýyllygy hem bellenýär. Laýyk 20 ýyl munozal 1995-nji ýylda ýurtda saglyk döwlet programmasy kabul edilip ýurdun medisina pudawy hojalyk hasaplaşygyna geçirildi. Habarçymyz Murat Gurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, döwlet meýletin saglygy goraş ähtiýaçlandyryş boýunça tölenýän tölegleriň gymmatlamagy siziň durmuşyňyza nähil täsir ýetirdi? Geçen bir ýylyň dowamında bu mesele barada nähil tejribeleri başdan geçirdiňiz? Bu barada bize görüň beriň, tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Gepleşigimizde medisina bilen baglanyşykly Liwap welaýatynyň gelip bolşan maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Liwap welaýatynyň garaşdyrlyk etrafyndaky hususy dermanhanalarda daşary ýurtdan getirilen dermanlaryň bahasynyň öňküsünden 25 göterim gymmatlandygy habar berilýär. Käbir hususy dermanhana eýeleri bu ýagdaýy şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap manada görä dollaryň hümmediniň ýokarlanmagy bilen düşünýärler. Liwap welaýatyna ýüze çykan bu täze ýagdaý we onuň ilaty hususan da pensionerler ýetirýän täsirler barada habarçymyz Osman Halifowyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Liwap welaýatynyň dermanhanalarynda dermanlaryň bahalary geçen ýylyň dekabr aýy bilen deňeşdirende 20-30 göterim aralygynda ýokarlanypdyr. Döwlet eýçiligindäki dermanhanalar bilen deňeşdirende bahalar epesli arzan bolan kommersiýa dermanhanalarynda da olaryň duýlarlykly ýokarlanandygyny görmek bolýar. Mysal hökmünde Türkmenawat şäheriniň bir tarap Türkmenistan köçesiniň ugrunda ýerleşen Röwşen M hususy dermanhanasyny görkezmek bolar. Ol welaýatyň ýaşaýjylarynyň iň köp barýan dermanhanalaryndan biri. Gije gündüzdäki 24 sagatyň dowamında ara kesmesi işleýän ol dermanhana bahalaryň arzandygy, edliýä hyzmatyň hiliniň ýokarlygy bilen tapawutlanýardy. Ýöne onda da bahalar galypdyr. Türkmenawatly gelin Bibijan ol dermanhanadan geçen ýylyň dekabr aýynyň 23-nde we şu ýylyň 16-njy fevralynda satyn alan dermanlarynyň bahalaryny deňeşdirip görüpdir. Gan basçyny kadalaşdyrýan Atenerol dermany öň 5 manat 20 tenge bolan bolsa, indi 6 manat 20 tenge. Trental dermanynyň öňkü bahasy 12 manat 60 tenge, soňkusy 15 manat 60 tenge. Göze damdyrylýan Fatil dermanynyň bahasy geçen ýyl bilen deňeşdirende 2 manat 60 tenge ýokarlanypdyr. Dermanhany işgärleri Biwijana dermanlaryň diňe daşardan getirilýänleriniň bahalarynyň galandygyny, onuň dollaryň bahasynyň galmagy bilen baglydygyny aýdypdyrlar. Dermanlar daşarky bazarlardan Amerikan dollaryna satyn alınýar. Bizde bolsa Türkmen manatyna satylýar diýip düşündiripdirler. Biwijan dermanlaryň bahalarynyň öňünden hem arzan bolmandygyny, olaryň ýene de gymmatlanmagynyň adamlaryň gündelik durmuşyna duýlarlykly täsir edendigini aýdýar. Az girdejili maşgalalar Ilaytada maşgalasynda her gün derman ulanýan agyr, dowamly keselleri barlar üçin kyn boldy. Maşgala girdejisiniň 4-den 1, hatda 3-den 1 bölegi dermana aýdýar. Türkmenistanda saglyk, lukmançylyk ähtiýaçlandyrysy hereket edýär. Saglyk pasporty bolan adamlar dermanlaryň käbir görnüşlerini ýeňillikli şertlerde dermanyň umum bahasynyň 10 göterimini töläp satyn alyp bilýärler. Şeýle de dowamly bejermek zerur bolan nähoşluklara ýolgan adamlar lukmanyň ýörite hat esasında mult derman almak hukugyna eýe. Ýöne özünde süýji keseli bolan 69 ýaşly pensioner goja Gurwandurdaga
yeňillikli berilýän dermanlaryň döwlet dermanhanalarynda hemişe tapdyryp durmaýandygyny aýdýar. Ol meseleniň ýene de bir tarapyny üns çekip şeýlediydi. Süýjü we beýleki bejermesi uzak dowam edýän nähoşlar töleksiz resep aljak bolsalar, aýda bir gezek dürlü baraglardan geçmeli. Olaryň ählis tölegli, hasaplap görsem, olaryň tölegi dermanlary dolu bahasyny töler, satyn alanyň bilen deňeçerräk ýa-da ondan da gymmada düşjek. Barlaglardan geçmek üçin ýitirýän wagtyň da üstesine. Onsoň dermanlary kommersiýa dermanhanalaryndan dolu bahasyny töläp satyn alanymy gowy görýän diýip Gurwandurdaga belledi. Soňky ýyllarda ýurtda derman üçinçiliginiň mesemälim gowlanandygyny da görmek bolýar. Dermanlaryň käbir görnüşlerini özümizde öndürmek ýola goýuldy. Ahal vilayatynda süýji keseller üçin gündelik zerur bolan insulin öndürýän kärhana gurulýar. Daşhozda lukmançylyk pamygyny we sargy materiallaryny öndürýän kärhananyň gurulşyna da girişildi. Nähoşlar özümizde öndürilýän dermanlaryň käbir daşary döwletlerden getirilýänlerini bilen deňestrende hilniň de gowdugyny aýdýarlar. Habarçymyz Osman Halifoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbewat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur ediň. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Şu ýaly 19 fevralda Türkmenistanda döwlet baýdagynyň güni bellenýär. 1994-nji ýylyň dekabryna ikrar edilen bu sene ýurtda döwlet derejesinde bellenýär we dynç güni hasaplanýar. Türkmenistan döwletiniň baýdak güni ýurduň birinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň dowlan gününe gabat gelýär. Baýdak güni şu ýyl nähil bellenýär. Kärdeşim Gözel bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatly grajdan aktivisti we synçy Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetleşýärler. Norwegda Türkmenistanda şuun döwlet baýdagynyň güni bellenýär. Nähili çäreler geçirilýär we şunyň dowamında nähili çäreleriň geçirilmegine garaşylýar. Çärelerken esasen konsertler geçirilýär. Şuun akşamary Garaşdyrlyk köçesiniň Arçevil köçesine diýýän ýerinde Türkmenistanyň baş döwlet baýdagy dikilgi. Şondan bir aşagrakda Aydal gaýrakda bir 3-400 metrlikde bayramçylyk konserti geçiriljek. Şol esasy çäreliň biri. Aýdylyşyna görä prezidentiň gatnaşmagyna geçiriljek şol çäre. Norberda endi şu gün Aşgabatda ýagyşyň ýagýanlygy aýdylýar. Şeýle ýagyşly howada, açyk giňişlikde çäreler nähili geçýär. Şol gün ilkinji çäre Türkmenistanyň döwlet baýdagyna gül goýmaklykdan başlandy. Şol gül goýmaklygy adamlar daňdandan bardylar. Gül goýmaklygyň özü sagat 8-lerde başlanan bolmaly. Otak prezident hem geldi. Gül goýmaklygyň özüm sagat 12-lere çenli dowam etdi. Şol döwürde de ýagyş ýagýardy. Ştaýdy burada bellemeklik gerek. Egerde çärelerde prezidentiň öýü bar bolsa, onu Taýwan ulanmaklygym odyan ursat edilmeýär. Adamlar ýaşyň aşagyna şol çäre gatnaşmaly bolýarlar. Ýaşyň aşagyna da, garyň aşagyna da. Norwegda şu günki geçirilen çärelere we indi geçiriljek çärelere prezidentin we döwlet resmiýetlerinden başga kimler gatnaşýar? İlki bilen studentler, onsoň büdjet sferasynda işleýän işgärler, bu döwlete degişli edarlaryň işgärleri, çağlar bağlaryna işleýän işgärler, ýokary hujaýlaryna işleýän işgärler şol çärelere çekilýär. Norwegda meýletinmi ýa mejburmy? Meýletin hem mejburi ýagdaýda şol çärelere çekilýän adamlar hökmani ýagdaýda baraýmaly. Ol bizde resmi kanun bilen bolmasa da kabul edilen zat.
Oňa garşy durýan adamam tapylmaya diýen ýaly. Norberdə Baýdak baýramy münasibetli geçirilen şäherler şäheriň durmuşyna haýsy da bolsa täsir getirdimi? Bir näçe gün märi şäheriň hemme ýerlerine diýen ýaly awadanlaşdyryş şäherleri geçirilýär. Ol şäherler uly köçeleriň gapdallaryna da geçirilýär, mikroraýonlaryň içinde de geçirilýär. Şol şäherlerde jaýlaryň arhitekturasyna degişli bolmadyk gurulşyklar aýrylýar, ekinler ýa-da agaçlar aýrylýar. Şoňa alaky işler şäheriň hem ýerine geçirilýär. Üstüne de bayramçylyga degişli lozunglar çygardylar asylýar. Şoňa alaky ýagdaýlar Türkmenistanyň her bir bayramçylygyň öňüne geçirilýär diýsem ýalňyşmasak gerek. Ýol hereketinde bökdünçlikler döredimi? Şunki geçirilen gul goýuşyk netijesinde şäheriň gün orta tarapyna geçjek adamlar, şu taýdan her taraplaýyn hereket etmeli adamlar öz barjak ýerlerine baryp bilmediler. Norberdə Baýdak baýramynyň şu ýylky belleniş tertibi ozalky ýyllardan näme bilen tapawutlanýar? Edil şu ýyl bir ullukan tapawutlanýar diýsek ýalňyşym kakdyýar. Ýöne şu ýyl geçen ýyl şoňa alaky bir zat boldy. Şu Baýdak bayramy bilen bilelikde Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň ikinji möhletliğin prezidentlige saýlanan güni bilen bilelikde bayram edilýär. Oňa degişlim konsertler berilýär, duşluklar geçirilýär, ýygnaklar geçirilýär. Kardeşim gözeliň aşawatly synçy Norberdə Nurmamadow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu bölümine biziň azathabar.com web sahypamyzda gyzyklanma döreden käbir maglumatlarymyza gelip gowşan tesirleriň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Türmedäki durmuş daşaryk çykýar sözleşi bilen 18 fevralda çap eden maglumatymyzyň aşagyna salam atly okuyjymyz ýurdumyz türme. Halk türmede. Türmäniň içindäki türme has aýlançdyr diýip tesbirini belleýär. Türkmen atly ýene bir okuyjymyz dogry aýtýan salam dost, ýurdumyz ullakan bir 5 milyon adamlyk türme diýip jogap galypdyr. Jeren atly ýene bir okuyjymyz biziň hemme idaralarymyz türme. Başlyklarymyz her hili oýunlary oýnaýar senem olaryň öňünde tans etmeli diýip öz araýşyny galypdyr. Ýatladyp geçsek bu maglumatymyzda Norwegiýanyň paýtagty Osloda geçirilen kino festivalda görkezdilen filmiň Türkmenistan gözünün aňyrsyndaky durmuş atly filmiň rejissöri Ruslan Mätiw bilen onuň filmi barada geçiren söhbetdeşligi çap edipdik. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire giden maglumatlarymyzy gaýtadan okap olerde öz pikir araýşlaryňyzy galdyrmak isleseňiz, sizi hem azathabar.com web sahypamyza garaşýar. Web sahypamyza Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Şunun bilen habarlar günnelik programmamyzda geçirip oturýas. Yarım saatyň dowamında studiýada siz bilen men Sehra boldum. Sazlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.